Assalamu alaykum, mehriban tomoşaçylar, hormatly vatandaşlar. Bu sürpriz. Sürprizin içinde yine de size bir tane sürpriz var. Yani bu döwletli maşgalada goşa toylayan döwletli ozağa var ya. Saparmat Ozaev adynyň geňeşligine ugrallyk. Silaga hormaty eýe bolan Aradgyl jagamyzyň Aytoltan gelinejemimiziň döwletli ozagyna Aradgyl jagamyzyň mehriban perdendi, mehriban ogly häzirki wagtda Türkiýe döwletine halal rahmet çeken şanadaryň adyndan yola düşdi. Mehriban tomaşaçylar, döwletli maşgalada goşa toy diýmegiň sebäbi bir toy aýdaýyn. Olam Nowruz bayramçylygy. Döwletli maşgalany mehriban ogly şanadar özüniň mehriban ata-enesini, mehriban jigitini gutlap sowgatlary ýollady. Heme Nowruz bayramçylygyna. İkinji toy bolsa häzir özüňiz ýazgylaryň dowamyna gözüňiz bilen görersiňiz. Size de sürpriz bolar, döwletli maşgalada sürpriz bolar. Ine galyp ertede Jeyhun Production'a toy hyzmatlaryndan daşary hem reklama hyzmatlary, döwletli maşgalaňyzda multfilmiň gahrymanlaryny ertip mehribanlaryňyzy begendirmek hyzmatlary, türlü görnüşdäki siziň islegiňize görä gaýtalanmaýan sowgatlar bilen mehribanlaryňyzy begendirmek hyzmatlary aýratynam ýörüýte siziň begenen günüňizden ekskluziw, ýagny gaýtalanmaýan video ýazgylary size hödürläp Jeyhun Production diňe siziň anamyňyzy gazanmak üçin giýje gündüz zähmet çekýär. Assalamu alaykum, hormatly mehmanlar, hemmeňizi döwletli maşgalada toyly gününe hoş gördük. Birinji bilen hemmeňizi joşgunly ýüregimizden mübarek eýýamyňyz bilen täze durmuşyňyz bilen Nowruz bayramçylygyňyz bilen tüýsüregimizden gutlap geldik. Bayramyňyz gutly bolsun. Ine bugün hemmeňiz bilen bir döwletli maşgalada bir mehman söýür maşgalalaryň birine diýdarlaşypdys. Muňam sebäpçisi Çynara jigimiz hemem Çynara marketiniň açylış dawarasy. Ene mehriban adamlar, ýurdumyzda eň bir asuda ýurtlaryň biri diňe bedew wady bilen bedew ýylyny ötüşdere weslen tor. Şolaň ýene bir miwesi bugün Saparmat Ozaev geňeşligine Aradgyl jagamyzyň siziň mehriban döwletli maşgalaňyzda körpeje jigimiz Çynara jigimiziň adyna niýetlenip Nowruz bayramçylygyna Çynara marketiniň açylış dawarasy. Ene Aradgyl jaga bu zatlaryň hemmesi Aytoltan gelinje siziň döwletiňiziň şolaň miwesi. Ene bir näçe mehmanlar siziň döwletli maşgalaňyzy silap hormatlap siziň açylış dawaraňyza goşulyp dur tuweleme Allahjan. Goşa bayram näbi? Heme Nowruz bayramy hemem täze marketiň açylyşy. Allahjan marketiňizde haýyrly bolsun, düşümli bolsun. Ilimizde bir haýry peýda edilgen magazynlaryň, dukanlaryň biri bolsun, size de haýyr degsin. Tawar. Ene şunça mehmanlaryň şaýatlygyna bismillah diýip bir Allahyň goldawy bilen Çynara marketiniň lentasyny kezeliň ilkinji ädimi siziň ýolbaşçylygyňyz bilen goýalyň. Düşümli bolsun Allahjan.
İzansanım Sınar marketin kutlu olsun. Hayırlısı olsun. Örtkallı devletli marketten biri olsun. Madamımızın başkalarına hayır verdin. Dedim canın adını soğudun var. Al. Boşver mi? İzanana. İran market kutlu olsun, bereketli olsun. O sevdan köp olsun, gelecek oň olsun. O toyul tamaşalı olsun da mı? Şu sevdan oňra olsun. Sevdan köp olsun. İşan marketin kutlu olsun, canın sağ olsun, aklı bir çırp koysun daim, ırtkarlı devletli olsun. Sınar can yaşını diyeyim olsun, canın sağ olsun. Sağ olsun ma. İşan ağa, Çınar marketin kutlu olsun. Sağ olsun ma. İşan dökre marketin kutlu olsun, ırtkarlı devletli olsun. Dam çörekli olsun, tövdanı doğunu olsun. Çınar marketin kutlu olsun. İşan ağa mağdinin olsun. Çınar mağdinin olsun. İşan ağa marketin kutlu olsun, pullu olsun. Dadem, nennem, doğançıklam, maşgalamızın tövdan merkezi kutlu olsun. Nesip etsin, oğundan. Oğundur nemmendi. İşan ağa, doktorada Çınarcığın kutlu olsun. İşan ağa marketin kutlu olsun, hövür köp olsun. Elme damadına daimine daydım oyuna toyduk Allah'tan. Ine hormatly tomaşaçylar, Çınar gyzyň adyna niyetlenip açylan Çınarym marketi Nowruz bayramyna Saparmat Hojam geňeşliginiň ýaşaýjylary bilen bilelikde İşan agamyň döwletli ojagyna asyldy. İşan aga ýene bir gede kutlaýas. Gyzyňyň adyna dakylan täze market düşümli bolsun, haýyrly bolsun. Gaty uly taýýarlyk görüpdir bugünkü marketiň açylyşyna. Adamlarym tuwalama markete tygmany ýem sowda da başladylar. Ine Nowruz bayramçylygynyň alamaty biziň täzeligimiz, täze döreş, täze günüň alamaty. Siziň hem döwletli maşgalaňda täzeligiň şoraýaldyň, döwletiň agdybirligiň alamaty bolsun. Allahjan düşümli bolsun, haýyrly bolsun. Halkymda da peýda etsin, size de beýik bir bar haýyr niýetirsin Allahjan. Ine İşan ağa aralyjaga goşa toýda döwletli maşgalaňyzda. Şu toýuň üstüne ýene bir toý goşaýyn men. Çınaryň agasy bar eken. Türkiýe döwletinde halal zähmet çeken aralyjaga mehriban ogluňyz siziň marketiň açylyşyna sowga dogratdy. Surpriz hyzmatyny uratdy. Bir sabak salalyň. Ine şanalaryň birinji bilene Çınar jigimide gülçemen sowgady. Netip etsin. Aýt tuwalama. Çınaryň özüm gülýaly, ana gülede gül gowşurdy. Mehriban käwetine Aý Sultan gelinejemizde gülüň ýygyny ýüpe goşup, gymmat bahaly gül ýüpek köýnekligini uratdy. Gül oýnap geýmek meýesser etsin. Hemem bu sowgatlar bilen hem çäklenmäni şanadar şuňky marketiň açylyşyna gymmat bahaly owadan süýjülük tortuny uratdy. Russiýa döwletine halal zähmet çeken Çınaryň mehriban daýaty Gurban Geldi agamyzyň adyndan hem 100 Amerikan dollary Çynara sowgat. Maşgalaňyza sowgat. Ýani bugün ýegişenme gün din çalyş günde iýleşlerimden bazara gitdi. Halipa bilen bazarlyk edellidim. Halipa diýdi bazara bar ýetdi. Bazardan hem ulyera bar ýetdi. Ine Saparmat Hojaýewiň halkyna da bir gowy mümkinçilik bazara gitjek diýip ýörmeýäňiz. Islenlik haritlar şu ýerde öýen zamlaryň bar eken, azy haritlaryň bir näçe görnüşdäki şu gerek zadyň şu ýerden tapsa boljak da. Şoň üçin hem Çınaryň marketini hemmeňizi çagyrýan. Şular ýaly pursatda döwletli maşgalada bir magtumulat tamyzyň 2 setr goşky ýadyma düşýär. Araljagy. Bedew gerek äre söwüşde serhoş, ýat bilen barışsaň bolar garyndaş. Ýagşy ogul, ýagşy aýal, gyz gardaş, bu döwlet her kimiň eline degmezýär. Siziň maşgalaňyzda size ine mehriban ýollaşyňyz ýanyňyzda, mehriban ogluňyz ýanyňyzda, bir näçe mehribanlar ýanyňyzda bu döwlet beýik bir bar, hemme netip etdirip duranok size netip etdiripdir. Allahjan dowamly bolsun, soňy bilen bersin, marketiňizde düşümli bolsun. Ben şu Çınar gyzymyň adymy bir haýyrslyga atda. Hawa muňa da soň adyny goýduk. Hawa şu
Şu kıyımın devam olsun. Berk bolsun. Berk bolsun. Madama şu Kur'an binamız bize hizmet etsin. Sağ olun. Amin. Allah sana amin edin. Ben hem marketi kutlayan, aktığımı daim, yaşlıyım olsun daycan. O çınar yer berk bolsun. Hasan bejigelsin daim. Silak gelengde sağ olun. Çınara gel berk bolsun. Ana avzağa ulu markada ispat ediniz. Kutlu bolsun, düşünmültü bolsun. Oğlu koyduğuna hem nesip ettin daim. Dögürektaşına il gününe. Alına kudrasıza soğudu mu? Soğudu arşadan. Oluyor. Sağ olun.